Peyhim paýhys ummany mawtumly pragy ile hemde Türkmenistanyň garaşdyrynyň 33 ýyllyk bayramçylygy münasibetli Kärdeşer arkaşyklarynyň milli merkeziniň Zinanlar birleşiginiň merkezi giňişiniň Aşgabat şäher häkimliginiň birlikde geçiren bäsişigi güller gözelligiň parahatçylygyny aýdymy diýilip atanyrly. Bu bäsişiň esasy maksady hurmat prezident bilen öňdürjükli syýasaty netijesinde dünýäni haýrana galyrýan ösüşleri halkymyza aýan etmek, önümçülükde zähmet çekýän gülçü bagwanlaryň pek zähmetlerini dabarlandyrmak, ýaşarda gözelligi zähmete bolan söýgüni döretmek, watanymyza azbir halkymyza bizi baky bagtyarlygy alyp barýan gahrman arkadamyza hemde arkadaly gahrman serdarmyza wüpalygy ünlemekden ibaret boldy. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne garaşda da baky betarap Türkmenistanyň hormatly prezidenti arkadaly gahrman serdarmyň parasatly ýolbaşçylygyna güllüýän gulaçýan parahat erkany ýurdumyzyň her bir raýaty ajaýyp durmuşda ýaşaýar. Hemde garaşçylyk bayramynyň 33 ýyllygyny uly dawra etseýär.